Salam edilişler, mehriban tomaşaçılar. Goy sizin durmuşuňyz şatlıkdan, öýleriniz aýdym sazdan, kalbyňyz mehr söýgüden dolu bolsun. Bizi baqy-baqta ýetiren, döwletli döwrany ataran türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň janlary sag, bilen taşlary aman bolsun. Ine mehriban edilişler şeýle ýaxşy arzuw niýetler bilen sunuwatyň aşa gepleşmeden bu gedekki täze sanyna tomaş etmäge çagyrýas. Mehriban ýerleşler biziň gepleşigimizde iýdig derli tomaş edýän bolsaňyz bilýänsiňiz, biz her ýerde gepleşigimizde sunwat ustaatlarymyzy, sunwatyň aşyklaryny çagyryp olaryň döredijiligi dogrusyna söhbet edýäs. Olaryň täze döreden aýdym dersallaryny size ýetirýäs. Mehriban ýerleşler biziň bu ýerdeki gepleşigimizden mehmany Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly ýylýaşylsy, Maya Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýekelikde aýdym aýtma kafedrasynyň professory Ataýaly Garýagdyw. Şeýleden Maya Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýekelikde aýdym aýtma kafedrasynyň talipleri bugün biziň gepleşigimizde mehmançylykda. Hoş gördük siziň ähliňizi. Ataýaly bilşimiz ýaly gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň saýasyny berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň galkynyşy döwründe aýdymsaz sunwatymyzyň milli medeniýetimiziň dürli ugurlaryna gazanýan üstünliklerimiz sunwat ustaatlaryny, sunwatyň aşyklaryny, umumyň dörediji adamlarynyň ählisine hasam galkynlarya gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň biz döredijiligi işgärlerine döretmäge berýän ähli mümkinçilikleri, şertleri hasam ihlasly işlemegimize ul itergi berýär. Ataýallaga anhasida Maya Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talip ýaşlara bilim berýäňiz. Anha ençeme ýyllardan bäri gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň şu sunwatymyza halipalara berýän bir hormaty, sylagy bilen halkymyza öz ajaýyp aýdymlaryny ýetirip gelýäňiz. Şu zatlaryň ählisi sunwat işgärleriniň hasam bir watanymyzyň ösüşlerine bir öz sesini goşup döwrümizde waspet aýdym bir halkymyza hyzmat etmäge ul itergi bolýar. Ine şular dogrusynaky bir buýsanjyňyzy biz bilen paýlaşsaňyz. Sag bolun. Adamlar töreli bäri aýdym saz, diňler kelýär. Aýdym saz we uluhan baýlyk her bir milletiň öz aýdymlary bolýar, öz dili bolýar, öz sunwaty bolýar. Sunwat milletleriň içki dünýäsini baýlaşdyrýar, birek-birege ýakyn edýär, adamlary hoş niýetli etýär. Bagtly zamana geldi şu wagtda, bagtly döwür geldi. Şonuň üçin hem bu zatlaryň aňyrtynda gahrman arkadaly gahrman serdarmyz sag bolsun aýdýas, ömürleri uzak bolsun, janlary sag bolsun. Şular ýalyk zamanany bize peşkeş beren üçin men gaty begenýän goňýar. Ataýallaga şu döwrümizde waspet edýän gahrman arkadaly gahrman serdarmyzyň halkymyza bagş eden şu ajaýyp ýurdumyzda waspet edýän Türkmenistanyňda waspet edýän ajaýyp aýdymlaryňyz bar. Ägir şol aýdymlardan birini halkymyza ýetiräýeliň onu. Sag bolun. Tütün erdersiňen topragyň keremdir senin. Namyk senin arlarsiňen ökleriň keremdir senin.
başı arşa yeten bak bir kararın vatan yaşıl tuğum arkadağı gorğayın bir barın Halkara parahatçılık ve inanışmak yılına bir ähli pudoqlarda bolşy ýaly Maya Kuleywadyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna hem şu ýylmyda bagşlanyp bir näçe eserler döredilýär. Hemişelik beýtaraplanmadan 30 ýyllyk toý toýlanýan. Indi talipler edil şonuň bilen birlikde halipalar dünýä döwletleriniň eserlerini işlenilýär, taýýarlyklar görülýär. Şular barada aýdaýsaňyz. Beýtaraplyk diýilýän gaty uly bayramçylyk ol, uly toý. Şanlı 30 yılına ulu konser edip de daşary urtlaryň aýdymlary hem öz aýdymlarymdy aýtmak meýilnamam var. Ýakyn günlerde konser edecekde bir taraplyga bagşlap. Море вернулось по ворам чая, песней прибоя рассвет пробуди, сердце как друга море встречает, сердце как песня летит из груди. О море, море, преданным скалам ты ненадолго одаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, паруса малый вместе с собой. Грустные звезды в поисках ласки сквозь синюю вечность летят до земли. Море навстречу им детские сказки на синих ладонях несет корабли. О море, море, преданным скалам ты ненадолго одаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, паруса малый вместе с собой. Скалам ты ненадолго одаришь прибой. Море, возьми меня в дальние дали, паруса малый вместе с собой, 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 собой.
Ategellagy şu gün biz gepleşigimizde bir Halipa şähertlik mektebini bir tomaşaçylarymyz bilen paýlaşmak maksady bilen Inha Ýakuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýekelikde aýdym aýtma kafedrasynyň taliplerini gepleşigimizde çağırdyk. Inha şu talip şähertleriniň bir näçe size sowallary we döredicilik barada, siziň sungat ýoluňyz barada bir näçe sowallary size ýetirmek isleýärler. Inha biziň gepleşigimizde gatnaşýan Ýakuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýekelikde aýdym aýtma kafedrasynyň talibi Yusuf Ataev ýörite size Halipa sowal taýýarlapdyr. Siz nowatyn geçirelik. Halipa siziň dörediciligiňiz bize Halipa mektep bolup durýar. Siz şu sungatda Nurhan Mehmedow, Gurbanazar Edizow, üç dost bolup ençe aýdymlar işlediňiz. Bizem olary häzirki wagt diňlär, başarmagymyzdan öwrenýäs, halkymyza ýerine ýetirip berýäs. Halipa şu dogrusyna bir gepleşigimizde bir aýdyp berýärsiňiz. Yerlikli gowy sorak berdiň. Şu eser döretmek üçin onu da ýa-ni aýdym saz eser döretmek üçin kompozitor bolmaly, sözü bolmaly, hem ýerine ýetirji bolmaly. Sözüni şahyr ýazýar, kompozitorym sazyny ýazýar. Şo şahyryň sözüni okap şoňa saz edýär. Ol intek jan eser däl ol. Aydımçı aydansan, onsan aydımçı şol aftar bilen halkın arasında aydımcı yerine yetirci var. Aydım diýilýän zat bir bari o 3 mundyň içinde geçip gidýän zat da aydım. Ýöne onu halka yetirmek üçin nusxa bolmaly, ödüň bolmaly. O üçin näme etmeli? Ozy ýürek duýu goşmaly. Ol aydymlary o öwrenmeli, sadyny, ritmini çony gaty içinden ödüňden duýuwy, ýüregiňi aýdym üstüne ýüregiňi oýup aýtmalar. Şeýdip şol aýdym ödüňki bolmaly. Başta men Nury bilen tanış boldum. Aşyba tahynaky aýdym aýdyp durkam, şo Nuryň ödü gelip tänem tanış boldyk. Sözü, sazy gabat gelse, sizemden şonu gözlem ýerine ýetirseňiz ana şonu üçlük bolýar. Ödüňim söýüp aýtmaly, olaýdym, söýüp aýtmaly. Ana şonu adamlaryň duýgusunda galýar. Şeýdem aýdym üstünden söýüp adam bolýar. Talipler ben bulara saglyk arzu edýän bilen gaty gowy sesler bar. Her ýylda bir opera tapşyr ýatsa, şu operada partiýalar aýtýarlar, konsertlerde aýdym aýdýarlar. Hawa. Ýöne men sargydym şol mektep içinden ödüň bolmaly, ödüň sen aýdanda gaýsalanma diýip aýtmalar şol. Hey, o Nury ýaly kompozitoryň boldy, Gurbanazar ýaly şahyryň boldy. Nenen söýmejek ol sözleri sazlar. Aýdym aýdaňyzda hökman sazyny gaty güýçli dinlemeli. Aýdymam gıýgyryp aýtmaly, ýürekden aýtmaly, duýgu bilen aýtmaly. Maňa seniň gözleriňden gitme ýok. Maňa seniň sözleriňden gitme ýok. Seniň öpüp ginicelemden, seniň aýdym günnilimden. Düşen bu dünýäde soňky güneçe, seniň gaýgym gussana balyne. Men zemin, sen bolsa ullugan asman. Saçlaryň nury dip üstüme dökýän, emma düşünlelem şeýle gündor. Saçlaryň gar bolup üstüme ýagar. Saçlaryň gar bolup üstüme ýagar.
şapakta görürün yanağın ağlın, pijide görürün yanağın halın. Men bir gayda gözlerimi, men bir gayda sözlerimi. Finla yapraklarım yüzünde derin, onda senin göz yaşını görürüm. Onun için bu dünyadan gitmiyor. Halipa, ine Maya Kuleyvadına Türkmen Milli Konservatuariyasının talipleri, ine yekelikte aydım aytma kafedrasında bilim alayan yaşlar, sizin şairtlerin, bugün bizim gepleşimizde, dörödücülük yolunuzdaki gurrunlarınızı dinlemek için şu bizim gepleşimizde katnaşyarlar. Elbette sizin şunki taliplere, yaşlara berýän maslahatlarınız hem yaşlarmada, hem bize tomaş ediyen sanatın yaş zekinlerine de bir ünlü bolýar. Inni söz nowatyny Maya Kuleyvadına Türkmen Milli Konservatuariyasının yekelikte aydım aytma kafedrasynyň talibi Recep Murat Kakamradowa söz nowatyny geçirýär. Elim oşar diýen azaýyp bilen ýerine ýetiren aýdymyz, illeşlerimiz hem söýüp dinleýän aýdymy. Şol aýdym barada bir döreýiş barada bir gysgaça bir aýdyp berseň. Aydın bir öz yerine düştü. Halk kabul etse, herkim aydatı gelýär, kabul edýärler de sebäbi. Şu äle moşarym şoň alaydymlaryň biri. Äle moşar diýilýän aýdym gaty ýer dören. Ony Bayram Durdy Hudaý Nazarov sadyny ýadýar. Anny berdi Agabaýewiň sözleri. Bir ýerräk döwürde ýazylypdyr da onuň buny Medeniýet Şahberdiýew beripdirler. Aýtdy. Ay Medeniýet Şahberdiýew da men düşünmedim diýip olamdan maňa berdi notasyny. Sözleri gatykanda sadam edip haýaldyrak sözüm kän ol bahar sözle aýtjak bolsaň bar ol 10 minutlukda gidýär. Oňa men onu açyk gysgaltdym. Ana şun kun meşhur aýdym boldy. Halipa sizin öz dörödüjülüňizde şu özüňizde has ýakyn görýän eserleriňiz haýsy eserler bolupdyr? Aýdymda hemmesinem iň gowy aýdym diýip aýdýan. Halkyň kabul edişi bar, şoňa bagly bolup durýar. Men Şahany Maripden Edber Hojanam gowy görýän, gowy görüp aýdýan, ýürekden aýdýan. Nurhal Mehmediň aýdymlary gowy görýän. Hasam şoňaky maňa seniň gözleriňden gitme ýok bar. Ýa-da bolmasa ikagaş diýip bir türkmen tekrarı diye aydımlar kän hemmesinem öz bolşy gowy görýär. Yine gökte elem başar doğullu Ağıllaşıp qadlar geçti üstümde
Yine başım başak eğildi. Sıkabilmen yaklamalı vatanı. Bir yaşıl bir far bir elim motor yaşlılığım yoluydu. Gördüm kelbediminle yıkacağım. Geçip var ya aylar yıllar kış yarlar. Yine bakar tepeleyer çağladı. Hayfiyana alıp gitti hakkarlar. Vanatına öldülerin lağmatına. Bir yaşıl bir far bir elim motor yaşlılığım yoluydu. Gördüm kelbediminle yıkacağım. Ben bugün bıçal tepen başıma. Ak karların ak yeleği düştü mü? Yanıp kıyıyan kursağıma dersine. Yine köle peygin köle düştü mü? Bir yaşıl bir far bir elim motor yaşlılığım yoluydu. Gördüm kelbediminle yıkacağım. إني سيدنا وطني ما يقول لي وعدنا قي تركمن من الكونسرفاتوريوس نغتالي نظر قرايفة سيدنا وطني تشرياس نظر سيدم خالي بابر تيارلان سوالن دبار وس ödüňiz ozaklandyrýan sowalyňyz bar bolsa beräýseňiz. Gahryman arkadagymyzyň tagallasy bilen operasiýon otymyz täzeden dikeldirli. Halipa size şeýle sowalla ýüzlerine sunmaýla.
opera sunwatunda bir näçe gahrymanlar baş keşipleri canlandyryp gelýäňiz. Şol baş keşiplerde baş gahryman bolmak üçin nähili işleri alyp barýasyňyz. Şolar dogrusunda maslahatlaryňyzy berýäňiz. Bizde vakal mektebi geçýär. Şol vakal mektep diýilýänlerde bar esasy adam näde demalmany öwrenýär. O harpy näde aýtmaly, i harpy näde aýtmaly. Şol üçin ýürütip türgönleşmek üçin eserler bar da. Şonu enlik edinme. Dünýäň ýüzünde hemme ýerde opera aýdylýar. Opera sunwady ol beýik sunwat. Dünýäde en bir çylçyrymly, en bir kyn sunwat. Köp türgönleşip geçmeli. Türgönleşip geçmeli. Demalmany öwrenmeli. Oňa gow mollum bolmaly. Mollumyň hökman gapdylan dinleýän mollum bolmaly. Şol taňa kemçiligiň amaýdy, üstünlüğüň amaýdan adamlar bolmaly. Baýyň rol bolsa baýyň roluny görkezmeli. Ya garybyň rol bolsa garybyň roluny, söýgüliň rol bolsa onu görkezmeli. Hemmeden şu sesiň üstünden ýetirmeli, duýgu bilen. Oň sesine de tejribeň bolmaly. Sesini näde balmaň, demiňi dogry ulanmaň tejribesi bolmaly. Gatam ýyrmaly, düşnükli bolmaly, sözlerini manysyny üns bermeli. Käňe bilmeli, köp zat dinlemeli, öwrenmeli, ýetjek bolmaly, şol belentlige ýetjek bolmaly. Ondan daşara ýene bir zat bar da. Hökman nushowy bolmaly. Nushowy bolmaly. O nushowy bolmaly diýänim sen aňyrdy. Türkmen bolsaň, türkmençe bolmaly. Türkmen vakaly bolmaly. Men bir aýdymym bar, şahsen emarepde men bir aýdymym bar da. Edwer Hojaň aýdymy diýip bir aýdym bar. Ana şol türkmen vakal mektebi şol. Türkmen vakal mektebi. Ol türkmen eserleri, ýa-ni Daňatar Öwediň operalaryndan aýdymlar bar. Romanslar bar, Nurhal Mämediň türkmen kompozitorlaryň gaty gowy aýdymlary bar da. Şo türkmen aýdymlary hökman şoňa üns bermeli. Ayyana, keyfine, aydım aytarım, keyfine hoş salam, yollayan günü, tanışma üçinden bizlere dostum, salam keygim deyin, geçen keyfine, geçen keyfine, la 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 keyfine, keyfine, yönü keyfine. Karagol çağanı uçtay göterip, mündür yarın tadan dolu kelleme. Suvadaşdın yarın, bekçer oynayar, yer şol suvadaş, dıngam dalane, dıngam dalane. La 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 la, la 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 la. La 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 keyfine, keyfine, yönü keyfine. Kuşlara bağlarda cağılacak ol, yollarda bağlarım kuşları bilin. Bu teatin günü yaynar, o tirgen ayın. Keyfine, keyfine, yönü keyfine, yönü keyfine. La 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 la, la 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 la. La la la, la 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 la. Keyfine, keyfine, yönü keyfine. La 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 la. La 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 keyfine, keyfine, yöne keyfine. Halipa, inhasız bizden gepleşigimizde gatnaşmak bilen hergedek ýaşlarymyza, şu tomoşaçylarymyza ýetirýän bir döredicilik dogrusyna halipa maslahatlaryňyz elbetde uly mektep bolýar. Şu ýerde aýdyma howesek,
Sunnata howasek, sunnatın aşıkları özünü gyzyklanýan sowallaryny berýärler. Sunnatda ýaşlarymyza öz ýoluny, ornuny tapmak üçin näme maslahatlar berersiň? Aydım aytman ýaşa bilen bolsaň arkan ýaşa bermeli. Ýöne aydım aytman ýaşa bilmeýän bolsaň şokman aydım aytmaly. Aydım aytmaly. Çağa dünýä iňende ilki dil çıkarmanha aydım aýdýarda. Aydım aýdyp hiňlenip zeýden soňam da gürlemeni öwrenýärdi. Ýokman o zaman wakalla gorky wa plan notan albylar, mykamy alyp bilmezmiken şoň gol öýle ol ýap aýagy saňlawra. Gorkuny kesmeli. Durmuşda da şeýle häsiýetiň bolmaly. Şu özüňde işlemek üçin hem häsiýet gerek. Durmuşda özüňi tanatmak üçin hem häsiýet gerek. Öz käriňi ökdelemek üçin hem häsiýet gerek. Batyrrak bolmaly, öz içiňdäki zady aýdy bilmeli. Aýdy bilme, aýdym bilen aýtsan, söz bilen aýt, şonu aýdy bilmeliler. Çekinmeliler, şey dip öwrenilýärdi. Rahmeti kän çekmeli. Doğrudan ol bir wakallyýanda iňe bilen guýwadan ýalla. Könüden gelýär türkmenlerde. Şol wagty diýen ol ýem şol hemmämiň gurumyzda bardy çağlykdan radiodan dinläp. Gırman wagty diýen ol ýem gırman wagty gelip dur. Sahy wagty diýen, sahy wagty. Şonu aýratyna hem mezhep dutarçy bagşy bolyn aýratyn. Biri-birini meňden ok. Gaty nusgowy. Şo wakalym şeýle bolmaly. Aýda udurwan näme bolyn? Aýda udurwan. Ya şahberdiýim. Öýkünmejek bolmaly. Öz içiňden çykarjak bolmaly. Özüňki bolmaly. Aýdýan zadyň özüňki bolmaly. Sunugat boljak bolsa özüň bolmaly. Halka ýakyn bolmaly. Hem aýdýan zatlaň millete ýakyn bolmaly. 10 ýaşymdan bäri men aýdym aýdyp gelýän. 63 ýyllar boldy aýdym aýdyp görünmemen. Nurhalla men halk aydınlardan alýara saatlaryny, näil şükür bagşy aýetlädimdäki gaýdyny hemme halkdan gelýär. Halkdan almaly, halka da ýene-de gaýtaryp bermeli onu. Ana şu sunwat işgäriň maksady şo bolmaly. Hökman milli bolmaly, köp zat bilmeli, okamaly, özüňde köp işlemeli, artykmaç gaty gaýyrmaly. Sen aýdýan zadyň millete barmaly, ýakymly bolmaly. Milleti ödüňe mail etmeli. Ana şonda hemme zat gülýär bol. Köp işlän, köp kynançyklar edip görüň. Dutar bilen, royal bilen bilerek täze döwre laýyrak tatlar. Mümkinçilik bar. Öde bolýuça kompozitor aýdymlar aýtjak bolmaly siz. Siziň ýoluňyz şol. Çağa inen hududy bar, inen hudulýar talançakda. Şol gulaňda galy adam. Şol men şol ýadyma düşýärdi, ejemin hududy men ýadyma düşýärdi, gowurýardym men. Hemişelik bir taraplamydan 30 ýyllyk bir şanly toý ýetip gelýär. Elbetde muňa ähli sungat işgärler taýýarlyk görýärler. Maýa Kuliýwady Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasyna talip ýaşlar, halepa mugallimler, umumyň sungat işgärleriniň ählisi bu günlerden eýän täze eserleri, şu ýylymyzyň şygaryna münasip eserleri halkymyza ýetirýärler. Indi şu ýakyn günlerde Maýa Kuliýwady Naky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bir döredüçilik topary, döredüçilik işgärleri, sungat işgärleri bilen bilelikde görýän taýýarlyklaryňyz dogrusyna bir halkymyza geljekde bir näkilik eserleri ýerine ýetirmek isleýäňiz, näkilik meýilleşdirýäňiz şular dogrusyna da aýdaýsaňyz. Kän ýurtlarda men saparda boldum da. Saparlarda bolamda da hökman öňürde şol Edwer hojaň aýdym, näýdýänler. Edwer aýdyndanam Cabatine Figaro'na aýdyp görýär, italyan dilinde. Ona şonu ol düşlükli bolýar. Ola türkmen wakal, olam Ýewropa wakaly bolýar da. Şonuň üçin hem danym aýtmaly, köpräk aýtmaly, köpräk duşuklar geçirmeli. O da adamlar bolup azık ýakynlaşmaly birik-birige. Şonu joşup täze eserlerim döreýär. Hoş niýetli bolmaly. Häsiýetiň gaty päkide bolmaly. Şonu detsek bolsaň häsiýetiň birinji häsiýetden başlaýar. Häsiýetiň gaty arasda bolmaly, adamlara bolan pikiriň arasda bolmaly. Sunwat arasda adamdan çykýar. Halypany sizi tanamagy isleýän tomaşaçylarymyz, siziň dinleýijileriniň özüňiz bilen tanışanlaryna siziň bir pesperlen bir ýumşak häsiýetli diňede bir hatam aýdýarlar. Sağ olun. Şu sunwatda esasy bir häsiýetiň bir adamkärçiligiň beýik nusgasyny bir görkezmekligem, sylaga, hormata münasip bolmagy iterberýärdi. Päkidelikden döreýär sunwat. Adamın içki dünýäde oğudan bolmaly, daşyňa oğudan bolmaly. Gepin sözüňe bir ýerlerine oğudan bolmaly. Sebäbi
sunuwatın bar sırrı şu arasarıktı. Kahraman arkadağımıza, arkadağı kahraman serdarımıza hoş niyetliliği ünlüye, ya birek bilen dost olman, parahatçılığı ünlüye, biz dünya dine hoş niyetlilik için geldik. Uludağda arzu etsen, ulu ihlas bilen yerler barmanda. İhlasın katı bu işli olmalı. Arzuğundanım ulu olmalı, ihlasın zahmet çekmeli. Ana şonuna eser senki olur. Yörünki olur. Yurdumuz katı var, bağıtlı talipler, bağıtlı halkımız var. Ben prosottan peydalanıp, kahraman arkadağlı kahraman serdarımıza, uzak yaş arzu ediyen ömürleri uzak olsun, canları sağ olsun. Biz için, Türkmen milleti için ediyen aladaları bizim depemizde gök diriye, katı beğeniyet, biz bağıtlı, gelecekki yaşları, bizimki gelecek nesillemiz için edilen aladalar depmen düşünen şu edilen aladalara. Canlar sağ olsun, ömürleri uzak olsun. Halipa beren maslahatlaryňyz üçin köp sag bolun. Biz talip ýaşlara döredip berýän işler üçin kahraman arkadağı kahraman serdarymyzyň canlary sag tutýan tutumly işleri elmi damyra wajarsyn. Biz talip ýaşlarym mundan meýlek täze aýdymlary ýerine ýetirip halkymyza hyzmat eder. Sag bolun Halipa, şu bize şu öz döredejiligiňiz barada has gyzykly, täsirli Halipa maslahatlaryňyzy berdiňiz. Biz ýaşlara okumany, öwrenmäni, döretmäni, ki mümkinçilikler döredýän kahraman arkadağı kahraman serdarymyzyň janlary sag tutumly işler elmi damyra wajarsyn. Halipa şunki gyzykly maslahatlaryňyz üçin köp sag bolun. Esasan özüm sizin bir näçe aýdymlary özüm söýüp gowurup dinleýän, özümçe ýerine ýetirmäne çalışýan. Halipa siz biz üçin ullukan mektep bolup durýaňyz. Halipalar bilen didarlaşyp, maslahatlaşyp biz özümüze kän tejribe ýigneýäs. Köp sag bolun Halipa beren gyzykly gurrunlygyňyz üçin, maslahatlaryňyz üçin. Şu pursatdan peýdalanyp Halipa şäherlik ýoluny açyp berýän milli liderimiz, baş halipamyz, gahraman arkadağımyzyň, arkadağı gahraman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň elmi damara wazalman tüýsürekden arzu edýär. بدولة tuğuni Yurda çayı bahtiyarlığı nuruni Yeşilliğin ile esret barını Kahraman fil arkada Mehribandır arkada Arka bulup millete Yaş devleti devlet biz devlete Devlet verip ata yurdu millete Ahrevardı, mehrevardı arkada Ayrasının Nedeni şanlının Şöhrasının Adı dünya yanlının Kudretinin Yıldıratan emolun Kahraman mehribandı arkada Ayrasının Nedeni şanlının Şöhrasının Adı dünya yanlının Kudretinin Yıldıratan emolun Kahraman mehribandı arkada Şudur bidet Büyük Tanrı'nın fermanı Siz açtınız açılmadı devranı Rovaşlığa alıp baryan dünyanı Kahraman fil arkada Mehriban fil arkada Arka bulup millete Yaş devleti devlet biz devlete Devlet verip ata yurdu millete Ahrevardı, mehrevardı
Kudretimiz Rahmetin mehrubadet arkadaş Rıhtımız Şükretimiz Kudretimiz Rahmetin mehrubadet Sağ olun Halipa. Bugün bizim gepleşmede, gatnaşyp gepleşmede şu yaş şähertlere, yaş aydymçylara, şeýle-de Türkmen Owa tele ýaýlanmagyň üstü bilen şu bize seredýän sunwatyň yaş dehinlerine bir Halipa maslahatlaryňyzy berdiňiz, döredijiligiňiz dogrusyna, sunwatda öz geçen ýoluňyz dogrusyna gurrun berdiňiz. Sağ olun köp. Dama şeýle şähertleriňiziň arasyna başyňyz dik bolsun. Mundan beýlegem şu döwrümizin sesine ses goşup, ajaýyp bir watanmyzy wasyp edýän bir buýsançly aýdymlaryňyzy yerine getirip halkymyzyň bir gowunuşyny anatlandyrmak sizden ýetýärsin. Talipler size de gepleşmede gatnaşanyňyz üçin size de sağ bolsun aýdýas. Mehriban ýerleşler ine şunuň bilen hem şu ýerdeki sunwatyň aşa gepleşmede jemleýäs. Bu ýerde gepleşmeden mehmanlary Maya Kuleymadynaqy Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň professory, Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşylsy Atagelli Garýagdyýew gatnaşdy. Şeýle-de Maya Kuleymadynaqy Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýekelikde aýdym aýtmak kafedrasynyň talip ýaşlary, aýdymçylar gatnaşdylar. Mehriban ýerleşler, şu ýerdeki gepleşmeden siziň göwnüňizden turanlar diýip umyt edýäs. Oy hemişe asmandan arkaly, zeminne zinetli ýurdumyzda aýdym saatlarymyzyň owazy, parahatlygyň, asudalygyň, bagtyarlygyň wagtçysy bol. Beletden ýanglansyn. Bizi bakta ýetiren, döwletli döwrany ataran Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly, gahrman serdarymyzyň janlary sag, belent saçlary aman bolsun. Ýene de gepleşmeden inliksanna diýdarlaşýança hoşta bolun, eýdi diýleşler.